Ady eleme ýaýran betarap watanym bar, bugün görenler haýran betarap watanym bar. Uçsen ak çeketleri, aýlanyp gör bar ýeri, dünýäniň cennet ýeri, betarap watanym bar. Salam mehriban tamaşaçylar, ediň dostlar. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne, gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda her bir günümiz toy bayramlara, şanly wakalara beslenýär. Bizi şeýle bagtyar durmuşda ýaşadýan gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak tutýan tutumly işleri elmidama rowaşlyklara beslensin. Ne şeýle ýaxşy arzuwlar bilen saýrak bilbilleriň owazy gepleşigimizde siziň ähliňizi tamaşa etmäne çagyrýas. Ene gepleşigimiziň şu gezek sanyna Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawynyň Çağalar Sınwat Mekdebiniň muallimleri we okuwçylary gatnaşýarlar. Mehmanlar, gepleşigimize hoş gördük. Öz alyp barýan işleriňiz dogrusynda öz ýürek goýsançlygyňyzy ilişdirmede ýetirýäksek. Başysyna men Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawynyň Çağalar Sınwat Mekdebiniň muallimi Bayrameli Oraz Muradow. Biziň Çağalar Sınwat Mekdebimizde aýdym tazyň türlü görnüşlerine sapak berilýär. Temelde bir näçe toparlar hereket edýär. Olardan dutar hünärinden, akarjon hünärinden ýeke baralaýyn sapaklar geçirilýär. Bundan başga da bir näçe saz guralardan ýeke baralaýyn sapaklar geçirilýär. Temelde toparlaýyn hereket edýän sapaklanmalar bar, hor topar bar, orkestr topar bar, dutar ansambl toparlar bar. Ol toparlara çağalar öz istegi bilen gatnaýarlar we aýdym tazyň iňçe ýollaryny öwrenýärler. Bizim öz geregimizde halipalarımızdan öwrenen kuýup başarnamyzy çağalara geçirýäris. Biz öz hereket edýän toparlarymyz bilen ýurdumyzda geçirilýän çärelerimizde işçen gatnaşar, aýdym taýlanmady bilen çykyş edýäris. Mektebimizde çağalara aýdym taýda öwretmek üçin ähli şertler, mümkinçilikler döredilen. Bir de şeýle mümkinçilikler döredip berýän ýaş nesillerimize bilim bermegimiz üçin atalyk aladalaryny edýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýar. Sag bolun muallim, size de Sınwat täliminde ulus sünnükler arzuw edýäs. Köp sag. Muallim, gepleşigimiziň şu ýerine Çağalar Sınwat Mekdebimiziň ýerine ýetirmegine ajaýyp sazyň birini tamaşa edäýin. Başysyna. Mehriban tamaşaçylar, ediň dostlar, gepleşigimiziň şu ýerine Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawynyň Çağalar Sınwat Mekdebiniň ýerine ýetirmegine ajaýyp sazyň birini tamaşa edeliň.
Muallim sizem alyp baran işleriniz dogrusynda öz ýürek goýsançlygyňyzy illeşlerimize gurrun beräýsiňiz. Men Ahal vilayatynyň Aquda etrawynyň Çağlar Sungat Mekdebiniň hor muallimi Bayram Azat biziň mekdebimizde öz hünärlerinden daşary hor sapaklaryna gatnaýarlar. Biziň çağalarymyň hor sapagyny öz hünärlerini has artdyrýarlar. Bundan başga da biziň çağalarymyň hor toparyny 4 sesli hor bolup çykyş etýärler. Ýagny gyýy toparlar 2 sany alt soprano, oglanlarda tenor bas sesli toparlamız var. Bundan başga da hor toparymyz 2 toparda bizde çykyş etýärler. Ýagny uly topar hem kiçik toparlar çykyş etýärler. Hor toparymyzy ýurdumyzy wasyp etýän, toy bayramlarymyzy wasyp etýän aýdymlarymyz bilen çykyş etýär. Muallim, gelin onda gepleşigimiziň şu ýerinde siziň hor toparyňyzyň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlaryň birine tamaşa edäýin. Gülälekli sahralarda, dağlarda, käkilikler awaz edýär baglarda, aýdym sazly bu bagtyar çağlarda zeminäki cennet mekany gördüm. Mehriban tamaşaçylar, eziziň dostlar, gepleşigimiziň şu ýerinde Ahal vilayatynyň Aquda etrawynyň Çağlar Sungat Mekdebiniň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlaryň birine tamaşa edeliň. Yaşasın halkım yaşasın, oy bak yaşasın vatanın adi. Asırdan asırı bakıyan kalsın, gıdamalı birdir bizim ilimiz. Koy parlasın, bir taraflık baydağı, koy aydasın. Bir taraflık aydını, koy parlasın, koy aydasın. Mekdebimizde dutarçylar ansambly, ýagny halk saz gurarlar orkestri, dutar bagşy toparlamamız var, kirişli saz gurarlar, kakylyp çalýan saz gurarlar toparlamamız var, hor toparlamamız var. Bundan başga da biziň çağalarymyz ýekerlikde fortepiano bölüminde ýek çykyş etýärler. Biziň ýurdumyzda geçirilýän merjen däneler, gulbaba adynaky ýaşlara gatnaşdylar, bir näçe baýraklara eýe boldular. Biziň mekdebimizde aýdym saz öwretmek üçin ähli mümkinçilikler döredilen. Bize şeýle mümkinçilikleri döredip beren gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunmy aýtýar. Sag bolun muallim, size de işiňizde Sungat äleminde uly sinlikler arzu edýäs. Sizem özüňiz bilen tanışa edäýsiňiz. Men Ahal vilayatynyň Aquda etrawynyň 15-nji orta mekdebiniň okuwçysy Gurbanmedov Şährwasa. Men okuwdan baş wagtlarym Ahal vilayatynyň Aquda etrawynyň Çağlar Sungat Mekdebine gatnaýan. Men ol ýerde walkyryp hünär boýunça bilim alýarym. Biz ol ýerde saz çalmagyň, aýdym aýtmagyň, türli inçe tesimlerini düýüp öwrenýäris. Biziň hem Çağlar Sungat Mekdebimizde bir näçe tejribeli muallimler işläp zähmet çekýär. Meniň hem saýlap alan hünerim skripka saz guraly. Men onu türkmen we daşarurt eserlerini ýerine ýetirýän. Bundan başga da bize hor sapagy geçirilýär. Biz hor sapagyna barsak hem asuda watanymyzy, parlayan ýaşy baýdagymyzy wasyp etýän dörli eserler ýerine ýetirýär.
Bize şu mümkinçilikleri öğretmenen kahraman arkadaly kahraman serdarymyza köp sag bolsun aýtýan. Sağ ol Şähribassan, saňa da aýdym saz eleminde okulanda ol üstünlikler arzu edýäs. Mähwan tamaşaçylar, eziz dostlar, gepleşigimiziň şu ýerinde Ahal welaýatynyň Akboda etrawynyň Çagalar Syngat Mektebiniň ýerine ýetirmegine ajaýyp sazdan birine tamaşa edelim. Sizem özüňiz bilen tanışaýsaňyz. Men Ahal welaýatynyň Akboda etrawynyň 10-njy orta mektebiniň okuwçysy Ekaýewa Medine. Men okulumdan daşary Ahal welaýatynyň Akboda etrawynyň Çagalar Syngat Mektebinde hem okaýaryn. Men ol ýerde skripka hünärinden hem bilim alýaryn. Karar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwründe gahryman arkadamyzyň hem de arkadaly gahryman serdarymyzyň aýdym sasyň gotyna goýan sarpasy biz Çagalar üçin hem görele mektebi bolup durýar. Biziň Çagalar Syngat Mektebinde skripkaçylar ansambl topar hem hereket edýär. Ýurdumyzda geçirilýän medeni köpçülik çärelerinde, toýdur bayramlarda ýurdumyzda gahryman arkadaly gahryman serdarymyza basp edip dürli aýdym sazlarymyz bilen hem çykyş edýäris. Biz Çagalar üçin döredip berýän ähli mümkinçilikleri üçün gahryman arkadaly gahryman serdarymyza çaga ýüregimden köp sag bolsun hem aýdýaryn. Sağ ol Medine, saňa da okulanda ol üstünlikler arzu edýäs. Mähwan tamaşaçylar, eziz dostlar, gepleşigimiziň şu ýerinde Ahal welaýatynyň Akboda etrawynyň Çagalar Syngat Mektebiniň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlaň birine tamaşa edelim. Çagalara
mehmanlar gelip gepleşigimize gatnaşanyňyz üçin, beren gyzykly görüňleriňiz üçin, ýerine ýetirip beren aýdym saglaryňyz üçin size de synawa täliminde işiňizde, okuluňyzda uly üstünlikler arzuw edýän. Nämähriban tamaşaçylar, eziz dostlar, gepleşigimiziň şu wezek kysany size görkezmek isleýän aýdym saglarymyz, söhbetli görnüşlerimiz şulardan ibaret. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyş döwründe gahrman arka dağymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda her bir günimiz toy bayramlara, şanly wakalary beslenýär. Biz şeýle bagtyar durmuşda ýaşadýan, biz ýaş nesillere dünýä dillerine bagyt boýsanjymyzy beýan etmäge, okamaga, öwrenmäge, durmuşdan many mazmun bilen lezzet alyp ýaşamagymyz üçin, biz üçin döredip berýän mümkinçilikler üçin gahrman arka dağymyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun diýýäris. Goýlaryň janlary sag, ömürleri uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowatçylyklara beslensin. Ýene-de ýaýlymda döwüşýänçä hoş, sag bolun.